Bugün şatlyk gerek, bugün saat gerek. Çoğhun gülkü gerek, ýaşasyn gülkü. Äleme inen adam diýen zat. Iň uly gülküden dörenmişil ki. Mydam ganymyz zat çapsyn gülkü. Gülkä düşünýänden artsyn hasaby. Gülkä gülüp agaglap bilmese, geýimde kirlermiş adamyň saby. Assalamu alaykum mähriban illeşler. Jikmejikde biziň bugünkü temamyz toý barada boljak. Halypalar hoş geldiňiz. Hoş Hoş gördük. gördük. Hoş gördük. Halypalar türkmenine toýçuluk diýen wagtyň gowda atlaryň gözeňe elýär-de, ýani gowy gurrunlar toýçuluk. Bugün hem toý barada gürleşeliň diýdik. Toýçulukda gowzatlar gözeňe gelýär ýöne sünnet toý diýilende gowzatlar özüňki däl bolsa gözeňe gelýär-de. Sünnet toý. Käbir toýlar şolar ýaly özüňki däl bolsa gyzykly. Hawa hemme toýda özüň melisini gatnaşan ok sünnet toý haçyn şoda tutup getirýärler-de birerlerinden tapyp. Sebäbim şoň sebäbinem indi günü başlandan toýlara atak başlan ýaly bolýar. Öňe çabur toýlar sanap berseňiz şoňa görä kategoriýa etip bilersiz. Onda ýoş-ýoş girişäýär Jumaş Halypa sen bir toýlar sanap ber bize. Toýlara häzir başlasak, sünnet toý. Ondan bäbek toýam mabal bäbek toý bizde urda ýokdy-da, indi täze çykyp başlady sünnet toý. Ondan soň neme? Gutorduş nemesi, näme diýilýär şoňa? Uçurummy? Uçurumyň toýy gatul edip edilýär-de meselem köp nemeler. Hawa. Ondan gullugy diýen gulluk geçir, okuw torsaň diplom toý, maşyna alsaň maşyn toý, Papka toý. ondan soň durmuş toýy bar, soňdan peýgamber ýaş toýy bar, tam toýy bar. Şolary öýtýän. Biz sünnet toýdan başlaýalyň şu wagda çenle aramyzda halypalar sünnet toýy edilen barmy araňyzda? Indi bu sünnet toý, papka toý, şolar ýaly toýlar bar-a. Şolar bir bölük. Papka toýuň näme? Şonu düşündir aýda aksary başyndan papka toý. Papka toý diýeni neme ýaly? Birinji klasa baraňda edilýär, bu döwür edilýän bilemok. Birinji klasa baranda oglum gyýdym birinji klasa bardy diýip ade diýerler. Nihirde ýaşaýan aýtan o näme bir toýy bolmaly. Bizde edilmedi olar ýaly. Menen birinji ýere geçdim Sen dogry. ay onu aýtsaň türkmenle gaza diýibem zat ýok, men size zat diýem. Sen neme akşaly pezen grup gurak bir maşgalada ýaşan olaymy? Sen şolar maşgalalar edýär şo toýlary. Ona indi şo ýerine dogry ýere geldiň. Menem neme ýaly? Kim diýär Aşyk Halypa ýaly. Dogry ýere barmak basyň. Şolar ýaly toýlar egerde sünnet toýuňyz berilen bolsa ýa-da şolar ýaly diplom toý berilen bolsa diýmek şu neme diýmek? Beýlek toýlardan aýratynlykda öýlenýän, akgoý toýdan aýratynlykda kakaň şüşedeşlerini neme etmek üçin, yrza etmek üçin edilýän toý. Ajnaly meňe şu ara dädem o ýerde berdi şu şüşedeşleriniň ýanyna wada dip söz. Ay menem sünnet toý berjek, ay papka diplom toý berer netip bol. Aslında ol şüşedeşlerine oturşma bersin, neme diýär töleýär. Men şu pikirime goşulmaýanlaryň öýünde kakasy aldy, ejeti başlykda. Indi daý tarap berdirese gelýänligi. Papka toý neme üçin edilýär diýäň-de onda, çüşedeş üçin edilýär diýäň. Sünnet toýum şeýle diýär. Diplom toýum şoňa girýär soňkularına. Ýöne dogry diýem ka diýän. Sünnet toý diýilende näçe ýaşymyzda bolan sünnet özüm ýadyma şonok. Ýani ýadyma düşýän zatlar sünnet toý barada bir sürü peýan kakamyň dostlary, kakamyň uzyn köýnegi we iki tarapyma goýulan ýassyklar bollakan. Şoňa degme sünnet toý diýilende. Ýassyk näme oýarlar o? Ýassyk şo üstüňe deme bazat örtönlerine degmeler bilýärmi? Ýarada eger ýatan bolsaň. Üstüň açyk dursa bolan, görünmeler. Ondan ýene ýassyk goýup oňa üstüne ýanky adýal bir zat goýýarlar. Ona her kim getirip sowadyny berip gidýär. Sen hamala taýtda elini ýatyrsyň. Ona biri pul berýär, biri oňjak berýär. Türkler şolar ýaly sultanyň zatlaryň eşigini eýdirýärmi çagalaryna sünnet toýda? Hawa, Türkler öňnäle diýär. Ýöne men düşünemek Türkleň çagasyny ýa-da jallar giýip bilýär sünnet bolansaň. Ýol sünnet toýgan sünnet bolan etmelip zat ýa.
Ha, şondan bizde kesen maty ýem sowgatlar gelip başlaýar. Menke Evet, damaç öldürmüş halifa. toýma goşulyp edildi meselem sünnet toýum. Sen sünnet toýum diýäň, ama şalypa sen edilip durýan bizimkem şol näme? Men gulluk geçirme goşdum öýdän şonda. Sen onna akşat näme? Juma şalypa sen onna ýasyklap dolanmadyň da. Dogrudan şolem. Ona ära gönjallar geyip Allah gidenler ha. Deret, Yo, mesela sünnet sünnet toýda bolan diýen. wadyňa bir gidijek bir üýşmeleň edildi. Bizde ýöne o baş teleşke da Ha yo çağırıp bizde de. on ýaly ullu kan sünnet toýu men şu gulluk geçirme goşdum da edebilmedi on ýaly ýagdaý ýokdy. Doğru yo baş teleşke bizde de yoktu yani ara içilen ýölen ýadyma düşýär. Aýdyn hop şu üýşmeleňe toý diýip alyp çykjak bolýan da on ýaly bolan o sünnet toýu eden watyň bütün o bilmeli şu sünnet toýundan. Ha, onda yok edilmedik sünnet toý menne. Ýene şurada bir zady ben haladım. Näme araşanda başda. Bäwek toýdan başlap soň näçe peýgamber ýaş toýa giders diýip pikir edýärdik. On aslynda bolmaly, dogry. Sünnet toýdan başlamaly. Sebäbi bäwek toý seň toýuň bolanok. O seň eneň ataň toýu bolýar. Sen o wagt näme diýerler? Toýu barada pikiriňem ýok edileňdi. Aslında sünnet toýum sen üçin dol toý däl-de, sen ýas berläp batyň beýlekler sünnet edip batýar. Dogry. Sünnet toý nefse hiç kim etmezler toý. Yani sünnet şu merekesi toý barada ýadyňyzda nämeler galdy? Men ýa gurrun berdim. Siziň gurrun berip biljek atlaňyz bam. Nirden tutup getirdiler sizi? Nädip Men ağırladılar? ara sünnet bolan günüm ýadyma düşýär ara. Kakam aýtdy, näme diýdi? Daýyň ýanyna gidýäsidi. Bilýärmi, daýyň ýanyna gidýäs, şonu görmäne gidel zat. Bara benim barnyça alyp gitdi. Ay bardym bolyn şo doktor zat bilen näme etdi, beýti gurlaşdyrdyk bolyn. 2 saat medsestra ilim gaňyrýar men o sünnet etjek bolýarlar da näme. Men sypjak bolýan ay şey dip şonu ýaly bolupdy. Sypdyrmanda kim etsestra. Wow, şeydi bu daý diýenmem kesip aýa körda. Men daý jan kıyıran ýadyma düşýär. Ondan soň çykdym bolyn. Ullukan kamadlar bar, üstüne özüm minip bilýärdim da. Şonu ýaly bir kamad alyp berdi kakam, ýaman begenipdim aý bara. Ondan soň öňüne ýüp daňyp näme diýärdim oň bilen, gum daşaýardym. Ýene daýa gidel diýipdiň onu. Ya bar oram. Çeldelemän ne? Össe diýipmi? Ikinci kam. Oğlandan ýanyna gurrun etdi ýa-da juma şalyp oş kamadlara bir köpeldi bilsen işler bulotjaklar. Cumaşyn bar oram birinjide dola aýyr bilmendirler ha. Tagam dola. Böyle ataşalyp ýitseň ýadyňyza düşýän zat barmy? Men özüm barnyça gidenim ýadymda şo taýda medsestralarla gülüşip durdum. Soňam gözüm açdym 6-njyda öýe barýardyk da. Olar arasy ýadyma düşenok men. Narkoz berilýärmi şo sünnet edilen ýa berilenokmy? Maňa bermediler bilemok. Maňa bermediler. Sizinkiler ýaman gowy medsestraly zatly olar ýaly bolsa ýani. Yo biziň öýe geldiler, oň nemeler bardy, sünnet etýän adam bardy däm şolaň. Sünnetçiler bardy. Göleçi diýilýär şolara. Juma şalyp oş. Golo, çaw çynaradan soň gelende soň kudama. Iş eýlemýär. Ýöne şol meselem kesilen zady asyk goýup bara şo gaçynça garaşmalyp bir zat şo asylgy durýardy meselem. Näme nawiýasyň aşagyna asylgy dur. Şo adam duran Goýsana ýadyma şonu stansiyam bu dawara. Şo dawaralar barada, däpler barada gurulşaýlyň. Şol kesilen alýalardan arasyna gamaş geçirip, şo öýüň bir görünýän bir ýerinden asyk goýarlar da şo ýöne gurap gaçmaly aşak. Juma şalyp sen iň soňky nemeden sen uly dawara şu öýlenilýän toý. O arada bize şo näme geçirseň näýlik? Ýok, näme bile gideliňle. Hemme zat. Bravo, çurwara hemme zat. O gün toya geçme esasy, gelin alçylar geçme. Hemmeleriň nowaty bar da akşalyp. Bolýar näme dawardan näme gaçýança garaşmaly etmedin näme? Ýa gatyp goýan. Yo şo däbi mysal üçin gowy atlatdy men ýadyma düşenok. Men türklerde de şoňa meňzeş bir zat bar, ýöne türkler şo kesilen zady palawa goşýar ekeni. Dogrymy bilemok ýene eşdýän zadym şol. Näme goşýar?
Ya o Follow iletmesen ha. follow edip gelenlere paýlaya diýe. Şu Ey, podcast'ı koy. dinleyijilerimiz nahar wagtynda dinleýändir, o nahar ýok hada. Bärini kesmesem bolmaýar. Ay. O geçmedi. Eşitmediňizmi? Yani Yo, yo. eşitsem o zaman yani silerdim Ya aklımdan. sana tuştaydı mın yapıp ýygyna dowam edäýdi ama şaly Awa dowam etdi. Yok, halipalar, sünnet toý barada başga ýadyňyza düşýän bir dawara däp bam şoň içinde. Men esas şol wagtlar bilen gyzyklanýan has. Häzir beýlek toýlara gelsem Akşalypa hiç aýtmady şu barada. Akşalypa bir zatlar aýdyp berse, öz sünnetini aýdyp berse, sünnet toýuny aýdyp berse. Sünnet toy men üçin iki sany nime boldy. Iki matam boldy. İkincisini aýdym. Birincisinden öýle kesdiler-de. O soň bir neme pul gowy pul düşüpdi bolýan wara. Şonu daýlamyň biri gowy opurdy şondan beni aldyryp alypdyr. Köp bölegini. Ondan sünnet toy diýse ýadyma düşýän wagty golaşam säelden tualete gideyim daşa çykýan. Şonda ay bir netorak görýändir, hemme goňşular seredýän. Iki tarap goňşumyz görnýär da biride. Ben maňa it göşükler etmeýärler diýip. Hemme üstüme seredýänini duýýan, ulla han olam boldumy diýenin zat diýip oýladym. Ýönen şu wagt oýlap görýän diýmek netorak görýän bolmalym, şoňşy seredenlerler diýip. O ýan bir şey ýadymda. Yani men kamada minip bilmedim da, Jumaşaly ýaly ikinji kamadyň haýalyny edil, haýalyny urup bilmedim. Ha. Meňe sünnet toýumy durmuş toýuma goşup etdim özüm. Ondan şu durmuş toýda näme edilýän bolsa şo zatlar edildi-de sünnet toýumda da. Sünnet toýy ýöne hökmen edilmelimi, etmän goýsaň bolanokmy şonu? bilemok. Indi bizde dam şo başlap toý bolmady bolan durmuş toýma goşaýmasam? Senem şo durmuş toýuňa goşmaly bolýaň da, ama şalypa. Ha, Bu o Geçireňem ýok. çakylga ýazdyrmalymy mysal üçin şonu? Yo mundan soň mundan Yo öňkü ýazdyrmalar, ýöne tamam Çakylga ýazdyrmak üçin ilki iki tarap bolmaly, plany öyle planyň tutýan durmuş toýda. O toýda Aa. kim ýazjak sen beýlek tarabyna? Medsestralyň adyny ýazaýmasaň? Yok, Ýok, plany ýok. bilen planyň tutýan durmuş toýy aşanyna da kiçik skopaň içinde. Şonda planynyň sünnet toýam değişidir diýip. Yo, onu yazmak gerek gel ýöne şo niýetinde bolsa bolýar. Meselem ol bir prikol bar da, neme diýär-da, 3 toy diýýärmişin bolyn. Gejetini aýdýar da, eje 2 sana düşnükdi, biri sünnet toýum, biri men durmuş toýum, üçünjü näme diýär boly. Yo, şo kankam edilmändir diýär, şoňky ýalyk. Bolýar ýani neme etmän, bildirmän. Ha, dol aýtmasaň hem bolýar. Ha. Dogry. Dogry. Ona sünnet toýdan soň haýsy neme bar türkmençilikde toý bar? Sünnet toýdan soň şo neme da, uçurum. Ha. Mektep bu- uçar ýani. Şol 9-njy klassa gürleşilip başlanýar ýa-da näçe zadalar sonra ders muna ders saat diýip. Şoň bir usuly barada aýdyp biljek bam halypalar araňyzda. Oglanlar planlamaly, biriniň öýüne etýän, gyýlardan pul alnanok, gyýlar diňe mehman urup gelýär. O näil düzgün bolýar? 3 gün näpaşy aýdyp durmaly. Malumlar çağırýan, şonu ýalyk dämi? Edil bu diýen zatlar hemmese dogry diýip biljek gelýär. Her bir türkmeniň, türkmen ýigidiniň diýeli, öz planlayan ýeketek toýşumy diýende galanyny en atasy planlap edýär-de. Şo Ha. dogrymy? Şonu diýip bolar. Her birinji şu grammatçylygy şonu edik görýärler-de türkmenler, ýaşlar. Biziň owada meselem alar bir gün wäçireden bolsa, beýler 2 gün, çalar 3 gün edýär meselem. Bir-birine galmajak bolup. Jemi goşup edilýärdi bizlere A, B, C diýip aýrylanokdy. Iki klassam goşup Bizde edilýär. goşýarlar we bizde goşanoklar, bizde her gün bir edýär. Ha. Ony ol agdarlylykdan habarym ýokdy. Bizde ünsürlen zat şolýany. Owanyň gaty çetinne de bolmaly, ýöne gaty merkezinde de edilmejek bolýar. Şol uçurumyň toy weligi. Sebäbi bilemek başgalar gelmesin, gatnaşmasyn ýa-da neme bolsa maskaraçylyk bolsa hiç kim görmesin diýip edýän bolmaklar mümkin. Bizdäki edilýän zat ýanky Jumaşaly aýtdy, bir gün edilse, beýler 2 gün etdiýär diýer. Bizde günüň sany ýarışdyrylan noktada teleşken boýu ýarışdyrylýardy.
haýsynynky beýik açylýan bolsa şo iň beti bolýar-da. Şo döwür biz gutaryn wagtymyz toýlyşkan teleskesi meşhurdy. Iň beýik şoňkydy. Şo YouTube'da bir aýdym bara, uçurumlar bolup aýdylan aýdym. Mogollimler näme şo teleske näme teleske? Haýsyr betimi şo? Ýol uçurumlarda hem aýdym amma olimler näme diýip aýdylýar sen bir hiňlenip berseň haýsy aýdymdan bilersiň. Bolýa häzir heňnep berjek. Sen dowam etip tura. Nemedi däme? Size tagzym edýäris biz eziz Oh, molumy. oh, size taqdim edýär seýdim muallim. O taýda teleske badymy näme? Kim aýal? Men awlaýdym edin hak görmedim. Onuň başga nähil däpleri bar bu uçurumlaryň ýa-ki näme ünsürlýär ýöne. Dol alynan noktalar azra galnyýat diýip bilýän gyzlardan. Biram- Bizim owamyzda alynan ok gyzlar diňe myhman bolup gelýärdi. Biram näme dawamyna? Bu uçuruma zady goşsagan bolýan şeýle mi plança ýyllygam edilýär bizde. O 5 ýyllyk, 10 ýyllyk zat diýip. Iň halyan däplerimizden biri şol. 60 Aýwa. ýaşyndaky ýaşyllaram näme diýerler? Plança ýyllyk edýärler, haçy 40 ýyllyk. 40 Aýwa. ýyllyk gördümmi bilem, okey 20 ýyllygyny zadyň edýärler okuwyny turanyň. Onunla şonda hemmesini erkekler organizowat edýär. Gyz klassdaşlaryny maşynla gidip getirýärler. 40 ýyllyk diýip owa bady. Nimäle bolsa? 40 ýyllyk köprak bolaýdy diýen tamam edil. 40 ýyllyk edene eşitmedim dogry aýtsam. Yo, Näçe ta ýaşyňda bolmaly bolýan? soňra 5 ýyllikdan soň kysam men ýan gaýdyan çeşedeşler meseletine girýär. Şo toýlara girýär diýen şo. Ýalňyşmy? Ha, näme diýjek bolýanmy? Şol 10 ýyllyk etjek bolsaň, şowur owada bolmaly hemme kişi bolmasa organize bolanok. Şo klassdaşlar çüşedeşler bolup galan bolsa edilýär 10 ýyllyk diýjek bolýan. O isme üçin bahanlarak, ýaldyrak bir zat mukadyan olar ýaly. 10 ýyllyk bolmasa da başlat bolsa da bir bahana tipik ýanylmak üçin bu zat mukadyan. Yani 25 ýyllyk belli näme diýerler-de? Dädem näme de belediler 25 ýyllygy. Bilewa diýerler onuň 30 ýyllyk diýerler, ýani entek 28 ýyl bolan 30 ýyllyk diýip mara diýär. Bilýärmi? Zada bellemäge de ol universitetiň usurumy bolýan, ýani şunu ýaly bir bahanaçyk bilen, saçyk bilen edilýän toýda. Mümkin. Şu içmäne bahana diýdiň bol bir zat ýadyma düşdi. Biziň gowamyzda diňläsi ýok diýip aýdýan bu zatlar. Ýa-da diýip biri bar. Şo içmäne gelse bir erik, şlyapaly gezýär-de, şlyapasyny goýup gidýär şo taýda ýokman. Buň sebäbi ertesi günüm bahana bilen gelip şlyapamy almana geldim diýip içmäne dowam edip biler ýaly. Eger dowam edýän bolsa. Malades, bir stilji bar eken. O nemesi şoň goly. Ýa-da Signature move diýerler futbolda zatda. Ýa-da diýdiňmi? O. Hemme 5 ýyllyklar, 10 ýyllyklar sen üçin ýa-da. O ömrüň uzak bolsun ýa-da tuğlama. Haly palar beýler. Her bir näme üstünde beýip bir sowap bolmaýar şoň üçin. Indi nämänem goýan bolsak, indi gulluk wäçir barada gurulşanyňmy ýa-da gün toýu geçeliňmi? Gulluk wäçir dogry aýtsam men özüm gulluk wäçir etmedim entek. Şoň üçin men bu arada gurrun berjek zadym ýok. Gerekmi biram gulluk wäçir? Gulluğa gitdiň ýa-da geldiň diýip bir märak etmek. Indi şunu ýalak bir nemesi bar gulluk wäçir gatnaşmak üçin arda ýazyp öňünden gulluğa gitjek bolýan-da. Onsoň şo ilkinji sen gulluğa gitseň, sen ýer gelýäňden hemme kişiň gulluk wäçirini görüp bilýän. Ýöne soňra gitseň hiç kimkin görüp bilenok-da. Hemme kişi senkini görýär. Gideňde dedilýär, geleňde dedilýär. Ýer gitseň gideňdäkiler görüp bilmeýän. Gideňde ummasy edilýän zat ýok, bagyş ýok. Gideňde bir ýöne üşmeleň bolýar. Dostlaň gelýär, bu gelýär, nahar ýýän gurudýarlar-da. Dogry. Ýene şu gullukdan gelmek baradaky dawaralardan men göwnüme ýakmaýan bir zat bar. Bizde şol moda. Gullukdan gelenne näme salladyň eşiginde dälem general mı näme bir zatyň eşigine geyik gelýär o biziň näme gulluk diýenler. Şo birazjyk ters dämi? Ýaman gelişikdi. Ýok, teredin oň men nemesini aýtyp bereýin. Memelläp ýöne bu temadan çykaryň men näme diksem. Men gullukdan gelemne şular ýaly boldy. Oku universiteti guturup giden sen gidijek gitdim bolýa-da. Gulluk wäçir berjek diýip geldim, özüm zatda gullukdan gelip planlap gelýärdim-da. Günü gelen günüm näde? Ertesi günü
belli planlananna. Onuň meni günü gelen günüm irden geldim. Eşdirýärmi? Hawa diňleýäs. Awa. Irden geldim zatdym. Onuň şu gün akşam owada başga biriniň zady bar eken. Gulluk weçiri. Ýöne ýaşy menden kiçin 4-5 ýaşda ol mektebe oturup ketipdir. Onuň klassdaşlary geldi, "Gele sen gulluk weçiriň taýym ertire ýör, bugün oňa gidel" diýdi. Bardym. Ey, bul berde bir gulluk weçiri gidipdir. Hamala ol 5 ýyldan gulluk etipmi ha diýen. General eşik üstüne bir sans oýnaýarlar basa bas diýdim. Men bular ýaly gulluk etmedim diýdim. Otaň öýe geldim-de klassdaşlara jaň etdim. Weçir at minýan. Pankali edip bolanok. Owa manka birinciden paran etmedim, ikincidenem men wapşa gulluk etmändirin dedim. 2 ýyl dol däl öýdýän diýdim-ne, utandym etmäge. Sen gullukdan gelen wagtyň şo ýanky dem bileşik diýerler öýdýän şo generalyň eýýän işini alyp gaýdan okmaýanyňda berilýärmi? Gullukdan gutaran wagtyň. Ýok, o gullukda soňky 4-5 ay bara, gullugyň soňky 6 ay etmäge iş ýok. Gowy eşgalýäňne bereýän. Pulum ýaman köp düşýär soňky 6 ay. Pul somaga ýer ýok. Bara som salyp bilýän, birim eşik alyp berip bilýän. Özüm pul somak üçin IQ gerek. IQ bara mesela gowy ýerde gulluk etseňem mesela ideal ýa-ni. IQ leveling bara düşüp gidýär-de, vizion sadyň. O pagrany da etseňe bara sapsem neme. Abişna adamlar ýaly däl mesela. O adama tödürni alýaňla beýnini şartlar polny. Ondan şoň üçin mesela pagrany edýän adamdan bir 6-8 ay dagyny normal herekete pikire garaşmalylar. Onuň merkezler ýerde gulluk eden bolsa-da ýa-da garaşma şoň üçin bolýar. Ey men gullukdan barýan, inem maňa ejem bar işte adam bar işte. Barýaňam barýan. Ey o dahlar, ey Hudaýa şükür telefona pul geçirmekden dynlyk diýip şoňa mesut bolýarlar aslında. Sen onu gullukdan gelen mesut boldummy kaňýarna? Dogry. Juma şiren ata şarypa siziň goşakladyňyz barmy gulluk geçir barada? Eýýo, Mene aýdyp gulluk- berdim, mene şo sünnet toýumy goşdum, başga da goşamam. Men meselem şoň üçin ýapmak şeýler zat diýen. Gulluk etmedik oglullaryň ýanyna bara. Gulluk hakda hiç gürledemok. Diýdim özüm burlakka diýen. Onuň ýöne pagranyny gulluk eten bolsa, gürlemänçik oturýan. Çaýmy içýän, tüz jagadyndan iýänne şo oturşmadan şeýtirip demedik gaýdýan. Maňa gulluk şoňa peýda boldy. Nirde şo gulluk hakda gürlejem, gürlemejegim diýen. Onu gulluk wäsir diýende de ýankaly. Pagran ýanyň şo pagran pasport berýän ýerde gulluk edýänler bolýarmy? Halipalar inni gulluk nemetinem geçen bolsak, gulluk toýum geçen bolsa inni hakyky durmuş toýu gelýär. Durmuş toý gürleşip başlan wagtymyz nemeden başlamaly biz? Gudotçuluk, galyň, ondan soň çyn çelpek, ýalan çelpek, çyn çelpek hemmesini gürleşmeli. Onda başlaýalyň halipalar gudotçulukdan başlaýalyň. Gudotçulukdan başlalyň, öýleni näme memmiz şudaýdy? Öýlenmediklerem bar ýöne bilýär Ama hemmeler. şalypa öýlenen ýöne ýene birini aljak bolar. Ha. Nurslam Doğru. halipa ýaly 4 çelli ýol bar diýerlerden. Eýni gudotçuluk diýeniň ilki gyýyz bilen pon näme düşünşip soň iyi berilýärmi ýa gön iyi berilýärmi öňüzdekiler? Inta gyýyz bilen görüşmäken. Şo inni neme bollaý diýen ilki dol düşünşip şoň razylyk bolsa uradylýar edýän ýöne öňler onýal däl öýdýän. Kak papal eje şiň planka gidip görsene näme diýerler diýilýär edýän. Bilemok bolan. Biz döwürde şunýalykdy. Meselem gudotçuluk uratýan, soň maşgalaň soraýarlar, zat etýärler, soňra gelýän. Soňra gyýyz bilen gyýyzyň jarasy senem dostsyň alyp gidýän. Jelýanda görüşýän, şo ta suraty düşmeli, şo ta surat alýanlar bar. Ha. Suraty düşýände onuň bara bir suratyny hem ýüregiň içine goýup, aşagyna da ýeke söýgü diýip bir zat ýazdyrmaly. Şol nemäniň birinji love story'ň birinji versiýasy mana şu wagt düşürýär hemme kişi arzu edip. Ondan şol şey diýäň da soňundan sehet zat berilen başlanýar da soňdan sen galyňy ýygnap taýýarlanyp bar bermeli. Bilemok soňky döwür üýtgedin ýaşlaň özleri gürleşip özleri söýgüli bolýarlar da. Bu döwür tapakly.
Indi şu galyňda men kelläme ýatmaýan bir zat bar. Başda galyň ýazylanyna hemme zady ýazýarlar. Näme üçin ýazýarlar? Barybir diýämiň ýarysyny pozdurýarlar diýip ýazýarlar. Ondan şo iki gatnap öýrenigden başda oturyp narman düşünýip gerek zatlaryň ýazsaň bolanokmy kany? Ýok, gyýdy baryň näze bar diýär, näze çekdirer. Bu gyýdyň näzini çekeniň ýetenok, nevresiniň näzini çekmeli şeýlemi? Nawa gennejeleriniň zatlarynyň her kim öýünde gerek zat bolsa ýazýar diýär da gurçay diýär zat diýär. Şo zatlar üçin almalylar. Indi Ataş Şarypy, şurada senem gowy tariflap ötüň Ataş Şumaýew diýen aýdymçy bar-a, şu galyň diýen aýdymyny şu has gowy tariflarmy ýa? Ondan has gowy tesirläp bilersmi galyňy? Şoň aýdymyny ýatdan bilýän bolsa aýdyp bilýärse şu wagtla. Gynansam men ýadyma şonok ýöne Gaýtalamanyň bir bölügi näme bilýän? Men bilýän öýtýän wara. Bir- salýan. daýda bradýaga sen goýýan. Bradýaga Ben näme aýdaýyna diýmek? başyndan bir gyz bilen halaşýan iwer sagçy diýdi ol. Bardym gyzyň öýüne salam diýdi aýoğlan. Ejesiniň gözünden oçup ýar bilen. Söýgüsläp gyzyndan bergi bara batjak men. Galyň ne günler salýan. Daýda bradýaga sen goýýan. Aralarının sazlarını çen ýatdan bilýän o mende. Ştaýda endi men daýdanyň galyň sanýan ýerine aksaýsyn diýip özüm aýtmadym da, olam aýtma diýene diýen ýok. Ýa. Galyň diýerine şu nime bilen gowy eşitdik ýa aýdym sat. Ýöne hakyky türkmeni diýýärdiň döredijiligiне şo galyň barada döredilen iň gowy eser şumka diýip pikir edýän. Şu Ataş Jumaýew da şerden sag bolsyn aýtmalymy ka diýärse. Sag bolam. Aý şol Onuň ýeke aýdym şol öýdýän ondan soň goýdy öýtýän indi aýdym ýazýardan aýdan öýdýän. Ýyllary Aha, ýatdan o. eşitdim men. pataloga ýetdi şondan gowy aýdym ýazyp bolmajagy belli de. Şondan etdim ka diýen. Onuň bu galyň diýilen zadyň ady näme üçin galyň nerden gelip çykypdyr? O arada hiç bilýäňiz bam? Köp zat ýazylan üçin galyňmy mysal üçin? Şonu Bol- ýarak golaýmasa? Mene hoşna nemem ýok, informasiýam ýok. Neme bolan näme aslında süý takı diýilen oňa. Karaçy o neme wagty ors gelmäke bizen tek polny territoriýamy belli dälkä. Süý takı o süý takı nämeken näçeken bar bilik geldik. Şuna gudaçylygyny bilik gelnä boli. Ondan şuralary bir marta bir gudaçylygy edilenne. Süý takyna ştatlar söýledip ulu bir dere ýazygly. Galyňda Bu tammy. Awa ondan o nemen oglanyň dädesini tölemeli şola ýaşaýdyr. Bu ne bola galyň o diýipdir. Ha. Galyň hem Galyň diýäňler. Awa şondan galyň bolup gider na. Ana gowy hyssa. Biram nemeni aýtmadyk şuna maýdyk geçeli. Gudaçylyga gidilende ýalňyşmasam, ejeň ýzyna gelende gurtmy şagalmy diýip soralýar edýän. Gönü bolly bolmakdarlar. Gurtmy tilkimi dämi? Ortny tilki. Gurtmy Aa. Şoň şagal haýsy däme. bolýar ýani şoň Gurtmy haýsy tilki, ha. bolýar. Gowy hawar gurt tolýa. O näme üçin? Aý, möjük da gurt da. Gurt gön alýar da penselep. Tilki näme? Aý tilki bekirläp näme diýip durýanlar da Tilki onjana. bolsa- Näme maşgaly palan ýanna gurtmy şagal diýip sorýarlar diýär. Şun maýdyan şagal diýip ýadym şeýaşmat. Ondan soň şagalmy diýär Onu- bolyn. Bu näme? Baýym şagalmy ýa mawun şagalmy diýip onam sorýarlar diýär. Haýym. Ýöne şu galyň meselesinde ýöne şu amaşgaly sen programista saňa bir pikir bereýin. Şular ýaly bir programma ýazsaň türkmenler üçin gyzlaň nemesine görä, bilim derejesine we kärlerine görä şo zatlary ýazýan bolyn, programma saňa şoň bahasyny galyň çykaryp berýär hasaplap. Meselem Aşgabat propiska bolsa üstüne plança minýär. Ýa-da Daşow propiska bolsa plança düşýär meselem da. Näme Ondan- düşýär? Yo, meselem aýtýan meselem. Onuň aýdaly Okan üniversitetine görä, Okan bolsa galýa, gowy ýerde Okan bolsa galýa. Şo zatlary görä galyň bahasyny hasaplap bolýan bir programma bolsa, bir gyz gören wagtyň şunu bir zat diýip içiňden geçirýän. Şonu programma detallaryny ýazyp, gün bahasyny bilip şoňa görä söýüşär ýalakda, baştan biler ýaly bahasyny. Ören gowy pikir. Ýöne ştaýda men eger şonu etjek,
Gowy pikir berdiň. Şonu etjek ýöne galyňda näme galam hakymy ruçka tutan haky diýip bir hak bardyr. Şonu men özüm aljakdyr. Ýol Şeýsem bolarmy? galyň kartda tölenmeýär ýa-ni sen näde boljak programmany ýazyp. Yo sen neme daý? Şu programma ulan reklamalaý programma. Reklamadan gazanaýarsan galam hakyňy. Şu men halam ok garada ýani şu prolegenial tema gelmese dem şonu aýtjaktym. Şu galyňda galam hakymy ruçka hakyny alýanlar halam ok. Hiç sad etmän alýar. Eş galam haky diýdiň onyanky programmany hasam men gelişdirmek üçin, özgertmek üçin kelle neme geldi? Asyl hemme zady programma edilse näil bolýar galyňy. Karşı tarap isleýärlerini ýazýar, sen islemediňi çözýäň, sowdalaşýaň, soňundam kartdan tölek goýberýäň. Programmaň bilen şonda sen galam hakyňam alyp bilýäň da. O arada durup buny nemeden soň ýazgydan soň bir gürleşeli. Ona eýtseň bara, ýene öýlenjegimi niýete bankyň tutýan komissiýasyna oglanyň üstünde ýükläp bara, täksemsini goýup aýdarlar bolýar. Gyzyň gelnejesine bereniňden banka bereniň o da. Ha. Ondan galyň gudaçylykdan soň näme gelýär Juma Şalypa toýda? Indi galyňam dynan bolsa galyň geçirilen bolsa indi sehet bellemeli. Sehet belleme Sehet üçin hem neme her awada sehet diýip ýaşyl we şondan habar alnýam nähili işleýän sehet bellemek. Yo, biziň owamyzda bir gelneje bar, şol depter tutýar. Şondan soň ýyldygyň nirdedigini zady, hemme zady bilýär. Ondan soň plançasyna sehet diýär, uly sehet diýär, şol ýaly nemeler bar. We gelneje berýän bolsa onda size nahar başda aýallary çekilýändir. Bizde molladan sorulýar. Sehedimi dama gelnejeler belleýär ha. Näetde molladan alynan ok. Sehet molla bellen Yo, ok yo. gelneje belleýär. Gelneje şol nemede näme şol. Öňkü maýalar döwründen galan bir gelneje bar o. Doğru size hanyňyzdan Güljemal han däm ýani. Gelnejeden almak dogry. Tapatlydyr onda näme bar. Maýalar döwür diýeniň haýsy döwür? Hakik Ay şolunky nämäni näme şol şu wagtky raspsaniýa näme diýilýär şu zada. Kalendar tapanlar bar, Kalendar. şolardan galan bir gelneje bar, barýan bir näme diýilýär, bir bayryň arasynda et kurulýan bir gelneje bar, şondan soraýan bar sehetmi däl. Van gaminga bir gel. Appamykda wa gözüňe de gelkidendir şu wagt. Meňe bara şu toý diýdi iň gorkan pursatym bar da. Näçe ýyl boldy. Geçmedi menden şu tramwa. Gelin aljy bolýar a. Gelin aljyda maşiny jaýmagyny gelini getirýär bolýar öýüň öňüne. Ondan üzerlik tutýarlar a. Ha. Şonu men şu maşyny ýagdamdyrýan bolsa üzerligiň üstüne demedip şu partlar diýip gorkýar. Hijem şoň üçin nimede durup bilemek şu töwereginde. Ola gorkmaly zat däl, gorkmaly zat näme diýsene gorkmaly zat gelnäçe gelýär a. Gelnäçe gelýär maşyndan düşýän geliniňle ýörek barýakan pul seçilýär ol üstüňe dadyňa düşýär a pul. Iň gorkmaly zat şol mene toýumda bar ýere ýazylyp gidýärmi bir çağı üstüme hökdi bolyn bar a. Şo pul aljak bolup bar a. Kimiň öýlenýäni gyzykly däl da oňa şeldäm. Oňa kim öýlenýär şo pul alsa. Gelin alja sehet wady geçdik gelin alja gellik bolyn. Sizde de näme däpler barmy? Gelin aljynyň öňüne töňe goýmak, traktor çekmek pul almak üçin. Traktor zat bolsa bir dersiň bolýar. Bar. Bizde meden men agamyňda poýuz durdy ýolda. Poýuz dera ýaşly. Poýuzyň nämesi durdy da geçirenak. Hemme gel. Oldu. O poýuzyň sürýän makinismi şo. Ýörek gelmi. Bir zabawany geçirip goýar da şeldäm. Hareket goýdy. O ýörek gelmeli, oňuny ylalaşmaly, gitmeli, poýuz işletmeli. Poýuzga çykdy. Ay. Şo diýdim men özüm öýlendim poýuz boldan geçecek däl diýip goýupdym. Bah, poýuzyny atlatdy, saňam ýoluna dowam etdi-de, ha? Owa. Hakyny alyp. Awa. Biziň ýanymyzda ýok, olar ýaly gelnäçiň öňüne zat goýmak. Dogry. Gelin maşynyň yzyny almaga ýa-ni. Ha, olam gyzykly waka. Köp maşyn çydyrly. Şu gelin maşynyň yzyny aljak bolup. Çağa kak balet etdik da. Her kim öz kakasyna gaz berýär da. Oturup ondan her kim
Şu çağalarynyň ýüzüni ýere salmajak bolup maşyny gaparjak etdi-de o. Hmm. Iň kurtoý ýöne kameraçynyň gidýän maşynyna gitmek golaýmasa iň öňden gidýäň-de. Ýokla ýa gyzyk gaçyrýan. Dogrymy? O kameraçy emmekşi ýolam berýär. İza goýup oýnaýan ýalym. Ondan bolýan gelin alyjy da barasynda bizde mysal üçin gelin alyjy gyzy öýünden alýadam bir näme gidýär, ýadygarlyga zada gidilýär şeýlemi? Öýe gelmenkä ilki. Gül goýulýar, belki töwür edilýändir bilemok. Eger şo ýerde başga bir gelin gawat gelse, şo iki gelini süsüşdirýärler. Şoň sebäbi nämäkä aýdyp biljeňiz barmy ýa bir teoriýasy bar bolanam bolsa? Men şu wagt şondan başga variant pikirendim kellämde görün. Nämedenni begenip bolar meselem. Sen öýlen. Sen toýuňma o ýerde de toý görýän begenjiň näet süsüşdirmän başga şekilde näet. Bilmedim de hani gelinler süsüşdirýärler. Sebäbini bilesim gelýär gelip çykyşyny. Haçan süsüşdirýärler diýdiň? Sen şo deme ýadygarlyga baraňda ýa-da ýolly gawat gelseden başga bir gelin alyjy. Täze gelinler. Hawa. Hawa. Gelinler şo taýda süsüşdirýärler da. Dogry. Bu arada diýjek zadyňyz ýok bolsa gelin alyjydan soň könnüň agşam вечere geçäsmi hil bolýar. Hawa men ýöne kelläme dürtülen şu mesele bar. Diplom töýbermek üçin näme bölüm gutaran bolmaly ham men şu wagt diýmem kelläme emesdi. Ýer gaplapdy şo. Dogry. Diplom toý. Bir şad horramly diýen bolsaň şu bahana bolup bilermi diýen diplom toýlaý? Men köpçe hasyl toýlar gürleşmek gowalaýmasa. Men daim diplom toýuny bara restoran tutup ulatyp bilediler da. Ondan menem näme bartdym bilen dinjaşa bartdym okuýaka. Odan toy gidipdi bagy hamala näme ýa ul diplom toy. Daim ýana bar soradyň da näme oturdyň diýsem marketing idi. Beh diýdim näme tip bolýar ona diýdim o marketingni bu töwerekdi. Odan ay diplom doýdan gurlaşýarsydy zat etdi. Soň wara gelnejem mogalymdy bir mektepde. Daimam şo ýere katýaşyk bolup işe geçdi. Hem genejem işe gidýär, hem şo ýerden aýlykly hemde marketingna. Birinji ele geçdim marketing Türkmenistan'da okulan bolsa beçil edilýärdi bu diýen. Daşary ýurda çagasyny uradýanlar men diýädimi? Ola daşary Daşary ýurda uradýanlaryň barybyr hem aladasy çykdaýjysy köp-de. Ondan olar bu hil toý etmeýän ýalak galypdyr men kellämde. Ya aslında bara bu şu ýakyna diplom toý berilýärmi? Ýa-da hawa şu adam edilýärmi mysal üçin? Öň meselem okuyan az wagty edilýändirler köp ha. Men gawat gelýän bilen men gawat gelýärler näme? Aljak zatny alyp gotaran inni. Inni bu toý beremezek başga toý galmady şu wagt. Şepde beller ýaly toý ýok diýip edýänler. Dogry. Ataşalypa sen okuwtaraňda etdiňmi bir zatlar? Ýok, men okuwtar hiç toý etmedim. Muman şunu üçin men diňe durmuş toýmy etdim, başga iş toý etmedim. Oňa da sünnet toýda adam goşdyň barbyram. Bolýandy ýanky esasy toýda aşam mesele dolanýarmy täzeden? Şo taýdaky nemeler urlaşyp symbolýada men rollary. Munan üçin toýuň başçysy bar, toýuň eýemçisi diýilýärmi, guramatçysy bar. Beyemçi. Onuň şol ýaly rollar bar da, şo rollar barada gurlaşsak biraz gowalaýjak ýaly. Köp kişi bilen. Wara toýda şu toý edýän adamyň iň ýakyn adamsyny nädip tapmaly? Şeýle bir soru. Şoň bir ýoly bar. Toý edýän adamyň iň ýakyn görýäniň ynamdar adamsyny, garnaşyny tapjak bolsaň, suwlar nerede durýan bolsa, şoň açar kimde bolsa, şol ana şo toý eýesiniň iň ýakyny bolýar. O skladçy ýaly bir zat bir bolýar. Skladyň açar kimde bolsa, şol iň ýakyny şo toý eýesiniň. Bir gede goňşymyz öýlenende biziň skladda haladinlik jaý diýäs biz. Öýde sklad hökmünde ulanýan zadymyza goýdular. Emme suwlary, napitekler, zatlary, araklar, zatlarym şoň içinde. Ýöne şu eli açarly adam birden gitdi, toý gidip durka. Hudaý bilýän näme boldy. Onuň myhman gelýär, içilýän bir zatlar almaly, arak zat almaly bolan. Men çaga bolan üçin şol
Sklat çayın aynasından meni içerik salypdylar. Ula adam girip bilen o kiçijik aknosy watda. Şondan girip çykarp berdim şişeleri. Garaz ıskılatçı saylan watyňyz, ýakyn dostuňyz saylan, ýöne toý gidip durka peýançylyk edip gitmejek adam saýlajak boluň diýip maslahat berýän tomaşçylarymyza. Hawa, hawa. Biram Buram şu toýdaky tamada barada da aýdyp bereýin. Tamadan saýlan wagtyňyzda mikrofonyny özüňiz sallap bermelim näme? Bir klassdaşymyz, kiçirek wagtymyz tam toý etdiler da. Restoranda bolýan toýa gitdik bolýan. Bardyk tamada gurulýa oturup bolan o restoranyň içinden sesinden ýaga bara. dagry. Gatmy? Ha? Sesi Sesi gaty çykýarmy? çykýanly şeýlemi? Hawa, hawa. Sesi gaty çykýan. Dagry. Tamadadan söz açdyň indi men birazjyk nemede goýaýyn bärde näme diýilýär. Birazjyk gyzykly. Muny bilmek gyzykly bölegem goýaýyn. Tamada sözü bize orslardan gelýär. Orslara gruzinlerden gelýär ekeni. Ondan gruzinler tarapda da iki tane teoriya var. Bir ara Türklerdäki damat sözünden geldi diýerler. Damat öýlenýän oglan. Beýleki bolsa iki gruzin sözüň birleşigi näme? Stoluň başynda oturýan kişi bar. Başda oturup elini galdyryp tost aýdýan kişi. Şol stoluň başy diýmek sözünden gelip çykýar eken galas. Tamada sözüniň kökünem öwrendiňiz men saýamda. Ha ola maşaly getiren näme? Ha, ondan ýene bir näme karakter bar toýlarda. Inni agalarym bolup biler, öňler owada şol teleskede, kejebede aýdymçylar kejede aýtýan, kejebede aýtýan wagty owanyň iň balatnoy bolýan bilemok biri başyň ýanyna çykyp oturýar arkada. Kim kimi saýlaýarlar şeýdip. Öňündem iki kora sowak giden palaw bolýar. Baram üssü ýagy doňan çorba. Hawa. Şu kim oturýar başyň ýanyna mysal üçin? Näsiň nemeleňiz, nähili şo barada pikirleňiz, gören adamlar. Başyň ýanyna şo topboň iň awtorjada oturýar. Iň awtorjada olany. Bizden hem oturýardy. Bir gaterwet baş olasy gelýän bir oğlan madyr. Ýa disk ýazyryp taýinlanyp eminim aýdyn bir saýtym malat diýip gören bir oğlan mady. Daýy şol oturýar demiş. Bizde bolsa näme ýakyn, has şähere ýakynrak, enkä ataşyň diýenem dogry awtoritedi diýdi. Edil şey diýsen hem boljak ýöne şäher has ýakyn birazjyk nämeni bilýär, şäheri görüpdir. Şoňarrak ýaşy olanlar oturýar-da. Ondan şo bagşa gelýän zakatlaram şo dolandyrýar. Bizde görmezde bagşydan aýdym zakat edilýär. Ondan şonu gowy organizowat etmese soňunda bagşy taýagamy bilýär-da. Şu wagt bagşy taýak diýdim ony hemen gynaş video ýadyma düşdi. Nur Muhammed Meretowyň bir videosy bardy. İçiň muçuna gelýän o şeýeri o zat diýip. Ahir azar bar burjak gortat etdiler. Entem geçene şu bagşylýan döwrüm. Hawa geçdi. Ýöne öň bagşam urulýar dakyky. Toy sowlandan soň içip oturanlar bara täzeden aýdym aýtdyrýarlar şoňa ýapdy o diýär. Uçaskowa gelýän toy aýtmak bolan wagty ýene de aýtdyrýarlar apahir bar Nuratman. Bagşylar. Hakyky ýöne şol meselen gowy çözdiler. Toy agşam saat 10:00'e çelim näme dowam edýär, ondan soň dowam etdirmek gadagan diýip. Indi bagşylar şonu bahana edip gidibilýär. Öňler şu hakyky gorkunçdy. Erteri ýerden de çellem aýtdyrjak o. Beýanlar galsa. Her toy bolýar. şo toy buloýan birenem gürleşmän geçmeler la ýöne. İçip gowukdurýan birem bolmaly ökmen. Da toyun bulanmaly. Şolam toyun bezegi mukadip pikir edýänler. Bir ýerde uruş bolsa ýygyna alap gidýärdik, çagalar bolup uruş bermäne. Aýtmasan aý menem şo döwrületdim şo tutanýanlar şolar ýaly. Boy var boy diýýärler. Hawa. Toyda oglany alan ondan boy var diýär bolan. Şo wara men iň gowurýan uruşum ýöne şo teleskän arkasynda o ýeli lazerli oglanlar bar, aşagynda arkasynda zat oturýan bolan. Aşagynda oturýan arkada gowukdurýar. Derre arka çykýan şo taýda kurslar, iň gyzyk kurslar şolar. Iň gowy ýer şo teleskän aşagy öňünde ýakyn arkada bir zat özgön arkaňa döwürli bilýän. Hawa. Amatly şo taý ýagyş ýagsa saňa baranok. Hakyky bir kädim bu gapdarlarda bar el näme wagt, çiğ sat oturan daýda bar. Çiğde de ýakyn bolýan da. Mun ýarma. 1000 manat
Keçisi 500 manat bolmaly. Şo çivit satýan daýdalar bir suw satýardy. Paketli çöp ýaly bar ozyn. Yupimi? Ýupýa o. Ha. Şonu hiç kim içip bilen okgyna satynalýar emmek işini bilýärmi? Ýaman içilýärdi ol. O kola zat ýokdy. Yo galyda. sorup içmeli onu Şoň içecek baka. şoň özüňe içip bolanokda. Men şu taýda bir zat aýdasym gelýär birazjyk gynançlan bolupdyr. Men şonu hiç içip görmedim ýani. Eman howa edýärdim. Men bara şo müň ýaryma ne malýadym da. Lazer bara. Onsoň bir gün şo lazerym döwürli bolan bir aýtdy. Şonu diýdi marazinine diýdi salyp goýsaň täzeden işýär diýdi. İşledim şondan. Men öýde marazinlikde 10 gün sakladym işlerme Allah. Hydaklar gördi bu nämiş ya berdi diýdi da menem aýtdym işleýär diýdim. Yo işlerme diýip. Sakladım ýani işlemedi Allahapdylar şey diýip. Dogry. Birim toýlarda näme bolýardy? Şu adyn restoran toýlarında ýokdur. Stollary çagalardan, owurlardan goramak üçin eli taýakly biri. Biram ayaga çalışanlary ama el çypçykly biri bolýar, çagalar urup çykýar. O ýerde elbetde. Şonu menem geň görýärdim kiçikkan bolyn. Bir toýa gatnaşdym. Mamamlar tarapda. Stol zat, bezelli zat edildi. Ýanky myhmanlar gelip owan adamlarda gelip oturdy bolyn 2 minut soň stoluňyz bomboş ha. Intek naharam çekilenok. Hemme kişi her kim sumkasyna salyp otyr o stollaky zatlarla. Haýran galdym ha. Ben iki şekilde hayran kaldım. Birinciden oja boş bolmagy. İkincidenim sen sünnet toyu 6-njydagydan adam. Bir hille neme derejesi bir level adamdan ýagdaý gowy ýerde ýaşan bolmaly da näet bolar ýar boldy. Yo men öz ýagdaýym gowy ýöne men adat halkyň içinde bolalım da. Bizde neme dilýärdi? O geçenem diýipdim ha goňşy owamyz gada bolan soň. Toy sowulup başlardan uruş başlaýardy. Şoň üçin wara toy başlygy daýap etip goýardylar. Şo meselem goşurak toy başlygy saýlasaň toyuň poz berýärdiler gada bolanlar. Sag bolsun gokula taşamady. Ýöne bir uruş gurberini goýýaňa şol odaklar uruş başlamaky bir kisini wara urup neme diýärdi. Şo ýerden ýa hemme görkez urýar, ýa daşak durýar, şeýtir sowuk goýberýärdi. Şeýtir toýu tamamlaýardy da. Ha. Neme ýalla tokoy ýananna garşysyna kiçirek owat ýakýarlar ha bilýärmi? Sönsün çaltyrak diýip. Şoň ýaly bir zatmy? Has uly bulaşykly kiçiregi bilen geçikge berýän. Ama şalyp bu köp boldy maňa bu ikinji ýa tamadan nämeden öğrendim biram tokoy ýetdikini men bunu başga maglumat alyp biljekler. Bu tokoyda näme üçin ikinji owat ýaksaň näme birinji utanjyny ötjäm näme? Näme peýdasy var? Taş näme bilemok ýani şoň garşysyndan ikinji owat ýakýarlardan we uly has ulyny söndürýärler. Oň bilimini başga halypa çağırıp soraýmasak. Sen o bilim bilen gyzyklanmaýan o galyň aplikasiýany döretjek bolsaň o zatlar batmy? Galyň üçin bir zatlar etmedi ýöne. Toylarda başga owalarda da toy ötýärdi käşatlamada. Arsaraýar, taýyň adamlar arsaraýardy. Iň kyny. O öz o taýyr eten ziýany ýok, başga ýere gidip taýyr ýaňa gaty kyn bolýar. Men bir gezek bara daýym Akkoýun toýuna gitdim da, ýanky şo peýgamber ýaş toý bara. Şoňa gitdim bolýan daýdamyň çagalar bilen tans edenim üçin daşladylar da meni. Awa bana aýjakda şu bolýardy bilemini. Awa toy görüp oturýarsyň ortada tans edip berler. Şo taýda ütköşkrak birini görseň ütköşkrak hereket etýän birini görseň dörew näme başýar? Bu kim aýdyp? Awa çağırdy, urjak şonu. Awa seni öýtmel tapyp urmaly ýa-da gelýär. Şoň üçin hereketleňňe üns bermeli awa toýa baraňyzda. Awa biram oý wagtlar özüne şo agaýlaryň bar toý jaýdaky. Toy eýleri. Şolardan hemayatkar tapmam kyn. Sen merke gidip duýym men alada ýetik da dedik. Biremden götüň orak gedilmer. Ya baryp biz aýlan birinden çykmany gelýän. Ya da barýan taýyň ýaňna narman toýda gelýän. Bolmasa da ona çely zulum şo. Awa, ýa-da ütköşk hereket etmeliler. Ýönüm ýa-da bella goýuň birini. Bella goýuň. O sen toýy sorança urýarlar sana mesele der.
Bellek goýaň, soň bir ýanynda toý bolýar biziň oba gelende. Hı hı. Sen baraber diýäň. Mesele döwüp şeýerde. Nomeryny alyp goýan. Tagam kostyumyň reňkini bilseň boldy. O temmede birje kostyum bolýar, birje köýnek bolýar. Şo köýnek gelýär oba. Köplen şidemeler ejir çekýärdi bu temada. Şäherden gelýän garyndaşlary toý edýäniň. Olaň sebäbi giyinişi hem has. Biz owal oglanlara gara ütkeşkrek, onuň biraz görüpçiligi bolmaly bizde. Owa, bolup biler. Kän ýakmaýardy. Toýuňam soňuna ýetip gelýäs. Bizde hemme ýerde şeýlemi bilem okny daşybyzda zatda da kuş tepdi bile gutarylýar toý hemme wagt. Kuş tepdi, aýdymyny salýar-da ýöne hiç kim kuş tepip bilenokda problem. Herkim bir ýyl edip aýlanyp ber, toda ortada bilýärmi? Aa, Jemleýici fazlar diýýädem ondan şo kuş tepdi salýar-da. Kuş tepdiğini diňe Balkanlylar dep öýle, olam näme üçin? Bu ta Balkanlylaryň başga işi ýok, diňe haýdym sazla meşgulanýarlar. Hakiki kuş tepdiğini Balkanlylar dep ýa esasy. Dogry. Toýam sowadyk, ondan soň guşak çözdü wa başga däpler bar. şo guşok çözdü diýilýän zat da bar ýaman erwet, ennamyna şike salan adamlar bar onu ýaly edip urulurma ýa sym bilen urupdyr da birle. Hawa Syym diýen näme symy? Galyň syymlar bolýar, şoň bilen urupdyr ýanky öýlenýän oglan birini bolynar ennam gömmökdi da ertesi günden. Iň edilýän zat şu, ýalygy suwa ezýärler-dem, gowy edem çiýýärler. Sym ýalak bolýar şolam. Gullyk Ýöne, dediler. şo taýda indi öýlenjeklere maslahat bereli. Soň öýlenjek bolsa şo gelin taýýar bolýunça oglan daşaryk çykmalylar. Ýatdan çykarmaň bolmasa gelin taýýar bolýunça urýarlar daşarda. Meňden killem şişik gitdi toýumda da neme diýip. Iňe zat türkýänler bar diýär, Hudaý hakkasyn ara. Ýaman erwede durýarlar adam. Ya başta öýlenýän oglany urýarlar, etip barýakalar. Guşok çözülenden soň ol bular urýar ordan. Hawa. Awa. Şonu gaçyrmalylar ýöne aknodan öküp gidýänler amma da. Şonu gaçyrmaly saklamaly, işe ýapmaýan ol aknodan gaçýanlar amma. Daşardan o işi ýapýarlar, içeride bir kısansy galsyn diýip. Ha. Ýöne men bir sany näme gördüm, internetde bardym ýa-da owada biriniň toýundamy. Öýlenýän oglan gaty bir daýaw däl ha. Ýanky indi däp diýip guşak çözdü diýip urup başlady biri ol içeride gawaly galanlaryň biri näme? Öýlenýän oglunyň elinden guşak alla. Guşak alyp gelini öyle bile onurtdy diýen. Hudaý hakkasyň şoň ýaly dolar korktuk biz toý görüp otyrk ýazgydan. On ýaly bolmady ýöne guşak alyp gaçyp gitdik arazlay. Ýazgyda görseň borlay ol, bolup geçen bolsa ýa. Hawa ýöne ol deme. Dema. Şolam gynançly ýa-da ýaman. Öňe neme diýäm etsem şo taýda gözün çykar burosyň gelen birini bilýärmi? Ondan soň bir uzakdan bir garyndaşyňa maýdy. "Ne, çörek ýemediňmi? Näme güýjüň ýokmy? Urda gowy" diýýar. Şey diýär. Galy gelip urýan da. Birinçi guşak çözdü de bilemek ýanyň bile gaýçertseň bolýarmy? Hawa bolmasa nemeni çözüp bolan ol, öýlenene ýalyk bar onu çözmek ýaman kyn ol. Şol ýaly zatlar bereliň, tomoşaçylarymyza çözgütler. Şo taýda näme da ak gök giydirme, arpa çörek giydirme, takır ýere siýdirme, şonu ýaly bir söz barmy? Diýýärdim şonak, ak gök ýadymy şeýdiňe. Ak gök giydirme, arpa çörek iýdirme. Soň seni Hudaýa tapşyrdym, seni plana tapşyrdym diýip gelini adamsyna Hudaýa tapşyrýardym şo taýda. Ýon diýär-de ýöne şo goşkyň ýydyna şo takır ýere siýdirme diýen ýaram adam. Meňe ýadymda ýok. Men şu toy däbi dady gurlaşdyk. Ha bir neme akşa bölüp neme sorap durasyň bilen daşawulda da toy şeýle hereket edýärmi? Men ara şo toy sektorçylar ýaly bolup geçdi. Menki çyham. Biz kolunna görün. Dädem mara men oglumyň birini mollatjak diýip men mollatna diýär, şoň üçin kan toýa gitmek bolanokdy ma. Mollага. Özüň öýlenenmi? Özüm öýlenen, prosto ýöne özüm hem daşyryp öýlenim. Bilem, onu molla atladym bir öwrenmeli wagtlar däp desturlary. Onuň şo şeýdip şo däp destur nemesi menne sypyp gitdi. Odan şonu öwrenmek üçin geldim aslında. Sizden öwrenmek üçin geldim şu. Dogry. Molla atnadım diýen şo molla diýäniň toýuňyzda bagyşy barmy diýip soraýan mollalarmy? Bagyşy bar diýen ol. Aý onunla gutly bolsun toýuňyz zat diýär. Şo mollalardan sen diýän. Bolny bolýar. Soňam to
Toşun oňa da gatnaýyn. Oňa da soňraçylyk gatnamadym. Ne tuda ne suda bolup galdym na bilýärmi? Ol neme mollu toýam etdiýädiňem soň ondan ýa onu ýa-da toýam mollany gutarňdan soň. Hawa mollakady. Şo edilýärdi menden mollaka mene sorýardy ertesi toýdan soň şo menden giden to molluk etdilermi diýip. Menem edemez etdiler diýärdim, etmedik etmediler diýärdi. Men wezipam şurda molla neme daklat etmekdi da. Seninle şol okudurundan bari umuman şulçuluk bar edendim akşaly. Ne diýerdiň eýdip atýardym. Toý bir arada guruluşdyk, gomeň neme ýadyma düşdi bir wagtlar şu alyp kaçmak we modasy döwürde. Biziň bir 3-4 çaý aňrymyzdan bir gyýyl alyp kaçdyr. Ondan bulam töwürle aýtdylar aýdyndan. Aýny Hawa. ýaraşalyň, neme deliň dat, abyşyn toý edeliň dat dik bolan. O, mollalarny alyp gitdiler bolan. Mollalar le bil urup goýar aýtdylar. Ay bakýar. Neme dip bara ondan soň töwürle aýdýar, niceler ýok diýipdiler. Hakiki alyp gaçyp getirilenine günüye getirilen oken menem şonu öwrendim. Bir garyndaşyň käýertilýär ekeni. Şo dogry dämi? Siziň ýanyňyzda da şeýle işleýärmi alyp gaçmak prosedura? Şonu ýaly Ey, itde men hem bara bilemok. dogry ekän onu ýalat. Ýok bolup biler bolup öňler şu känni da. Alyp gaçyp gelinenne bir garyndaşyňyň öýüne gidýäň. Ondan neme edilýär? Töwerle gidilýär. Töwerle alyp bilintara täzeden ödeýini ertip gelin şoň ödeýinden gelýär. Ýok töwerle bolmasa-dam nire alyberten olsaň şo taýdan gelin alyp getirýän garaz. Ýatyrym tawsiýesi dälim diýär, bu neme bolup gitmesin. Ay hakiki maslahat beremizok alyp gaçmaň ene tasyndan sonra alyň garaz. Öňler ýöne nemede ýok eken meselem şu wagt oglan ýer gyz ýere barýar toýada. Şonda meselem ýanky öýlenýän oglan barmak hukman nädeken meselem men kakam bilen ejemiň toýuna kakam barmandyr. Şol kejebede ejemiň ekbada oturda. Hawa şeýle. Videolar bar bolan. Öňler şeýle o. Hawa. Gyz tarapyna baranok, gyz Gyz tarapyna. tarapyna barmandyr. Aky tarapyna o biz wagtynda da barlanokdyn. Bu wagt barlýardym ýol. Ay, O bu- täzerak çykdy şo barlaýan. O da Men- ýatmaýdyl. Aýdan. Han bir ýasy altana ditdur der ama aşaly bar. En Tamam. toýum tamamlan bolsak nemänem guruluşalyň ondan soň neme däliň beý. Sen meselem öýlenen bolsaň, gyz ýer bilen kän bir gatnaşaň öýlerine baranda öýlerine eltik gaýdanda da bir neme dik gaýdýan bir oturlanok bir neme dilinçe. Näme diýilýär şoňa? Giýew çağırdy edilinçe. O giýew çağırdy barada guruluşalyň ondan. Şo giýew çağırjyda göle berilýär, sygyr berilýär, sowgat berilýär dogurdamy? O maňa pul beripdiler. Näme etdiň sen? Mekmançylyga çağırýarmy? Gaýnynengler, gaýnataňlar. Gaýnataňlar mehmançylyga çağırýan, tam oturýan nahar ýaň zat etýän oň soňra gaýnataň çağırýar, gelen märik zat diýýär, pul berýär ondan soň. Kamaz alynarsyň diýip. Man çok gaýdan ondan soň baraňda daýyňda gel çaý içerliýsen çaý içip bolýar ondan öň içmeliler. Maşyny işi uzyp görýidiň aýtmalandan soň. Ha, gyýyny erteňde mysal üçin barmak Soň- olanok. Soň ondan soň her çaý içerliýände baryp çaý içseň pul berýärmi ýanyna çağıryp? Ýa ondan soň berenek. Şondan Ay, soň ondan. arkaýyn neme edip bolýar ýöne. Ondan soň bir kän neme etmeliler, onu ýüzerli diýip ýatyp gaýdyp onu Eliň şişel barýan diýäňmi? Oturallaşýar. Takminen näçe wagtdan soň çağırylýar? Giýew çağıryldy diýilýär. Toýdan näçe wagtyň içinde? Öňler bir ýyl zatdy ýöne şu wagt daşar ýurda da gaýtýan köp bolan üçin şu ýerräk neme etdiler. Arkaýyn gatnaşjak bolup. Bir ýyl dä. Ho. Bir ýyl bolsa aty bilen barýan ha. Şoda aktyp Gaty barylýar işlemi? Yok, Ha. ýöne wapşe çağırmaýanlar, amma gatnaşasy gelmeýänler bar ha. Baý aty barýar ýöne sen kakasy bar bilen akşeýlemi? Aty bilen gyýdyn düşrik gaýdýan. Ay tagym o şu gaýnyň bilen näme gatnaşjak? Ay ha her kimin gaýny garipde ha käbirlen gaýnlar baý bolýar. Baý bolanda näme? Yo, eger bara sere gaýnyň baý bolsa onu giýew çağırda hukman näl sen olar çağırmaly. Bilýän? Gaýnyň baý bolsa giýew çağırda garaşyp oturan nokta gitýän özüň gaýtam. Biziň ýanymyzda bir öýlenip bolan bara maşin ber dog demesi.
Gaýnatasy bolan öýünden aýdanokdan da göçüp gitdi diýen şolaň öýlerini. Ýassa Näetde? On ýala gerek ýaramydan göçüp. O birazcık gelin baran bolmagy mümkin olalaryň. Onu giýew saatlarda giýew gittetmedi da bu bir köne giýew öýünde bolsa öýden gidipdi. Olundan emedendir o gelin gaýdyp gitdiler şonun aslynda özü gaýdyp gidendir. Geliniň öýlerine. Birazcık ýagdaý gowrak bolýar ýarak bolýar-da. Şolar ýaly indi amasalypa sen öýlenmedik-de sen şolar ýaly bolsa okeymi? İş ödeňok. Mesela men Türkiýede şol ýaly näme bardy? Firmaň başlygy köreken bara işleýär. Firmada hiç sädenokdan girip çyksa boldy. Edelem ýöne gaty gowy sen hemme adam bol öý, maşina hem gowsy. Gelecek aladan bolmaýar. Ýöne sen girip çykyp sen şol ýaly bolup bilermidin? Tawa bolardy men pikirimçe säbä iýje Ey, işe o ýalan ýatak jaýyň sözleme. berýär-de. İyice eşek yatak jaýyň içinde. Bir kimlik çıkardıp bilseň näme? Aslında bu döwür okey da ýa meselem şundan 10 ýyl boldy näme o men erkek bolan özüme näme etdirmerin zat. Ýa edil. Ýa erkek bolan diýäň bol sen diýäň arada bir şol baýyň gyýdyn alan bir tanışym bolan näme turup berdi ho paket Highlander turup beran ýaly ýagdaýyň boljak bolsa menem näme kabul ederdim näme kabul Nämediler? etdik. Her gün akşam çağırıp giye utanok beýdip berişiňe diýip ýüzüme urup durmasa bolýa. Ýok, Erkekler. o da bolarlar bir şapadym ýaýarsyňmy bir ku. Diýäň bir krapat. Erkek boljak bolup awtobusa mineniňden hele ýol Highlanderda gatnanyň odur. Şunu ýazyp alyp galyň bir ýere. Hakiki. Gaty. Ay heley bolup Orman diýme, söz. heley bolup diýme, ol heley bolmak bolýan näler ol, bolsa bol, Ýa. heley bolmak bolýandyr. Yo, awa. Şol ýaly bir zat badyrynny şerde men manum. 3 türlü adam bolýandyr. Zenan diýenler, ayal diýenler, heley diýenler. Biziň halypy hökmünde bize üçinçisi gelşenok, biz zenanda diýip görýändir. Hele diýmek erwet zat däl. Evet diýmedim ben, şuly ewallaryny aýtdym da. Hele kendi gow aralana oýdýan. Sebäbi geçen kitap dinläp oturdum. Şo taýdadam hele sözünken hala anyklar ekenne. Yo manysy erwet däl diýip bilýärmen, ýöne soň nemesi ütkän ötýäniňle. Adyl asyl manysy erwet däl öýdýän heley sözüniň. Bu nämänem men halaýan däldirini dogruýmaysam. Halamaýanam däl öýdäki sözüni. Öýdäki diýseň eýýäm başgasan ba manysy göni çykýar da. Şonken ulanmajak Başga bolmaly. näme diýip aýtsaň öýdäki diýmen. Öýdäki diýseň diýmek ha başga ýerde de bolmaly diýip pikir edilýär da. Yo, onu neme näýlik pikir edýär meselem ýa-ki baýyň gyzyn alan oğlan mara, şoň aýaly adamsyna, meselem şu baýyň gyzy adamsyna öýdäki dik görýändir meselem. O Ha, bol. olam. Ya. Ha. Açan ordan öýünde oturanmaz. Yo meselem şol üýdäki dik gürlüýäniň aýaly tamada bolsa toýdaky dik gürlemen bolýar. Öýdäki diýilmesi dogruly. Sebäbi aýallar öýde oturmaly, başga näme etdi aýallar? Öýüň Yo, sen işlerini etdiýär da öýdäki köplenç. diýip bir zat öýdäki diýip belli etýän bolsaň diýmek başga ýerde de bolmaly. Haýsy Ýok, öýdäki olar ýaly. ýok, olar ýaly zat ýok. Başga ýerde de bolup biler, ýöne öýdäki diýilmeniň sebäbi asyl aýallar öýde bolmaly, öýüň işini etmeli. Kirler, zatlary ýuwmaly, öýü sirip süpürmeli, şol işler aýal etmeli. Yo, Şoň üçin öýdäki diýilýär. ol etmeli diýen zat ýok da indi sen maşalypan kelesini bulaşdyrma. Highlander aljak bolsaň özüňi görürsiň maşalypa. O mesele da bolýan. Ol öňünden nemeden alynna? Erkek adam bir awa diýen eken, awa bolak gelen eken, aýalym öýde oturup pişirýän eken zat diýilýär. Ýa, Şol- hekaýalar o zatlar. Şo döwürden alan bir öýdäki nemede ol bu ata. O zat öýü ýok, o gowokdaky bolýar. Neme bolsa näle bolmaly? İşte ärim ýolda ikisem zatda işleýär, mekdepde mugallim. Mektepdäki diýmeli bolsam. İkisi muallim bolsa, İkisem malum bolsa şol erkek adam 40 saat tapa almaly. Ýanky gelinem maksimum 20 saat sapa almaly, köprek öýde bolar ýaly. O zaman ol wagtda dal wagt öýdäki diýbermeli. Ha, o.
O köplenç 40 öýde saat bolýan bolýar. näde wagt şo 40 saatim brokol. Ama Ay mysal üçin ýene. Üýdäki dime üçin gemeray bolmaly-da. Aýalyňdan 2 hesse köp sagat almaly, ikiňe malum bolsaň. biriň 12, biriň oğlum. 24 saat alsaň bolýar-da. Hawa. Dogry halipalar ýazga mesli bolly. Dowam etjäsmi başga toýlar barada gurulap ýa-da Başga gurrun toýlar gelip barjak gyzykly gurrun bamy, gyzykly toý bamy? bir ak koyun toý galdy, onam ak koyun toýu ýakynlaşyp başlanýatym diýip edaýarslaýaňam gurruny. Hawa. Şeýle Onda nememi 60 ýaşa ýançan garaşmalymy o podcast etmek bolsak. Şu toy diýen jemle digen menen jemlen akak bir sorak sorajak. Toy kasetası bolýar-a? Hawa. Muşany iyi gördüňizmi siz gaýtalap? Hawa görmeli onu. Näçe wagtdan görüp durmaly? Ben Yo, bilmem näçe bolýar. wagt däl, seret kaseta çykan wagtynda bir hepdelep şonu görülýärdi. Ondan soň bilemok näçe wagtda bir görülýän bolýar. Biram bu toy kasetanyň näçe sany kopýasyny ýasatmaly? Kimlere paýlamaly? Şo arada bir neme bam belli oturan däp bam bizde. Bir san kasetesi bolýar. Yo, şu Ýöne şonu bir kopyasy bolýar. kopýalap goýmaly, gizläp goýmaly. Sebäbi ony we toýuňyzy görýärlik gelip ak diýenler çydym edip kelýär ony. Ondan şoň üçin neme edip Eýin goýmaly. şu toýdan biraz şu tehnologiýa temasyndan birden soraýyn-da. Biz baran 2000 nimen kişi wagtymda 2005-nji ýyllarda 2004-nji ýyllarda kasetadan görýärdik toýy. Hawa. Ýöne düýün gün bir ýerde okudum. Şu kasetta bara 1980-nji ýyllaryň tehnologiýasy ýa 90-ny ütküdi diýip bu da. Mhm. Wapşe 20 ýyl dagan izden ekan gelýän ekan elde. Şu wagt toýlary hard diskde berýän ekenler. Şu hard diskde berýär toý. Ha şeýle flashga salyp berip bolýar aýny DVD dalönki ýaly. Ýa-da kasetta dal. Hard disk. Ollokan hard diskde 1 terabaytlyk bir zat şoňa neme diýip berýär, onam telewizora baglam görüp bolýar, kompýutere baglam görüp O sana sorak gelýär bolýar, mesela daýyňlar ejekanly görjekdi. Oňa da flashka diýip goýýan. Oraya ýa-da bir ali ondan çıkıp flashka zaýa bolýar, virusdan dolup. İşte da näme bolýar, toýuň mozradyň aýman. Hard Ay disk gelip men kiň sorasalar AirDrop'u açýar şol diýer. AirDrop'tan geçirer. Teknologiýa şoň ýaly össe. Bu gynanşýar-da kaseta dat bolsa neme bolýar ekeni bir ýogurt gitdi pahir. Biriniň ýaş toýu wada onun atyklar üstüne Van Damme'ın kinosyny ýazdyrypdyraň toýunyň. toýuň üstünemi? Hawa, ýaş toýunyň toýdan. üstüne Van Damme'ın kinosyny ýazdyrypdyrlar. Ýaş toýdan gyzykly da ondamyň. Ýaş toýdan. Gıldırýan. Şaritdan geçirämeli barlar şaritdan. Ama şalypa sen hemme ýatlamalarına ýok bolanlar, ýaşullar. Men göz ýaşym birazjyk belli bolýar gynalsa. Men nemeden az wagtdan ýanky näme ýaş diýip oturduk. Ak goýunmy? Ak goýun toýu ýetip Ak barýar. goýun toýam, ak goýun toýam gurrun garip berzek ýaşy etýän men bu işime. Aňrym ýakynly ilýänlerden bolýan-da ona. Sen sünnet toýuň ak goýun toýuňa goşmaly bolýan onda. Ay şu sünnet toý, ak goýun toý öýrenmek üçin bile goşmamam mümkin bu işine. Goý beýdip netiräňi ýapma. Diňleýijiler, ýüpden köpdir şu. Ananna halipalar, jemläli Halipalar. boş. Men diňleýijiler bolsun. Jumaşalyp Toýda bolýarlyň. Jumaşalyp men diňleýijilerden şu bir zat sorajak da biziň motivasiýamyz üçin halasaňyz tesir goýup, laýyk goýup boldumaňyzy men öz adymdan haýyş etjek bu halipalara olar ýazat edýän olarlar däl. Ýöne şu halipalaryň adyndan birim özüm. Eger halanmasaňyz podcastymyzy laýyk goýup ýa-da o ýerde berde paýlaşyp bilersiňiz. Birem komment goýsaňyzam hoşal bolar, sag bolun. Mene tomoşaçylarymyzdan oňa zatlar garaşamak. Sag bolun.